Türkmenistanda dermanlaryň gymmatlamagy dowam edýär. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtyň döwlet dermanhanalaryndaky bahalary öwrenip, olary ýylyň başyndaky nyrhlar bilen deňeşdirdi. Habarçymyzyň söýlerine görä ýylyň başyndan bäri dermanlar adyndan 2 esse gymmatlapdyr. Ýanwar we oktýabr aýlarynyň aralygynda Aşgabatyň döwlet dermanhanalaryndaky bahalar duýarlykly gymmatlady. Meselem ampoladaky kwenton dermanyň bahasy 65 manatdan 113 manada çenli galdy. Nistatin 6 manatdan 12 manada ýetdi, diýip habarçymyz aýtdy. Derman gymmatçylygy sanjym dermanlaryna has duýarlykly derejede täsir ýetiripdir. Habarçymyzyň söýlerine görä sanjym üçin käbir dermanlar 3-4 esse gymmatlapdyr. Meselem beyniniň işleyişini gowlandyrýan vinpasitin dermany 45 manat boldy. Öňül 9-10 manada durýardy. ATF dermany 14 manatdan 46 manada ýetdi. Sifilizin dermanyň bir çüýşede 3 esse gymmatlap 9 manada ýetdi. Sanjym üçin suwuklugyň 250 ml 3 manat 60 teňeden 10 manada ýetdi. Bu satuw kwitansiýalarynda görkezilen nyrhlar diýip habarçymyz aýdýar. Ol Aşgabatyň döwlet dermanhanalarynda bolçulugyň öňem göze ilmenligini emma indi dermanlaryň görnüşleriniň has azalanlygyny belledi. Döwlet dermanhanalarına garanda hususy dermanhanalarynda has köp derman satylýar, emma bahalary esli ýokary. Şulyň bahar we tomus aýlarynda ýurdun hususy dermanhanalarynda bahalaryň birnäçesi ýokarlananlygy habar berilipdi. Adamlar daşary ýurtlardan gelenlerinde bu ýerde ören gymmat ýa-da asla satylmaýan dermanlary getirmäge çalşýarlar. Gümrükçüleriň berýän ilkinji sowaly derman alyp barýarsyňyzmy diýilen sowal bolýar. Olar ähli zatdan bahana gözleýärler, hatda dermanlaryň bir bölegini ümsüm özlerine alıp galýarlar. Meniň tanyşlarymyň getiren karbalol dermanlarynyň ýartyny alyp galdylar. Närazy bolsaň ählisini alyp galýarlar diýip Azatlyk Radiosynyň söhbetdeş bolan Aşgabatly diýen aýtdy. Türkmenistandaky habarçylarymyz dermanlaryň gymmatlamagy bilen ilatyň satyn alyjylyk ukybynyň gowşanlygyny we munyň bilen bir wagtda gara bazaryň dörenligini hem möhleti geçen dermanlaryň sowdasynyň mewjanlygyny habar berýärler. Sentýabr aýynda Azatlyk Radiosynyň habarçylary hususanda daşugda möhleti geçen dermanlaryň sowdasynyň giň ýaýranlygyny habar beripdi. Türkmenistanly synçylaryň pikirine görä bahalaryň ýokarlanmagy sebäpli köpler olary satyn alyp bilmeýärler. Netijede dermanhanalarda möhleti geçen dermanlar köpelýär. Häzir derman serýeşdeleriň tas 90% ýurdun daşyndan getirilýär we olar ören gymmat bolýar. Geçmän galan dermanlary olary getirýänleri ýygyna gaýtaryp bolmaýar diýip Azatlygyň söhbetdeşi belledi. Onuň sözlerine görä satylýan möhleti geçen dermanlaryň arasynda esasan gymmat baha önümler şol sanda gan damarynyň içinden ulanylýan dermanlar gözeýilýär. Türkmenistanda dermanlaryň gymmatlamagynyň we gytylmagynyň fonunda ýurdun häkimetleri tebiplere garşy ýygyderli göreş alyp barýarlar. Şeýle-de ilata derman hökmünde çay içmege maslahat berýärler. Golaýda Saglyk Ministrligi Milli Medeniýet çawelden bildirişinde ilata prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň derman ösümlikleri adly kitabynda agzalan ösümlikleri çay edip içmek maslahat berilýär.